Telewizorlar-da iň soňky çykýan. Bu bar-a şu özüm ýörite aldym muny. Kiçijik bolsa gaty berk bolýar. Köpe çekýär. Ynha ynanmasaň häzir ine. Aý dur. Şonda-da işläp dur şu ýere pylçap ursaň. Ýa goňşujan. Goňşujan ýöne bir ol eli daşly goňşymyz bar-a. He. Eý, edil şoň telewizoryna meňzeýär. Şol-a däldir-dä şu. Täzemi özi şu? Täze, täze. Men ýöne muň o daşynyň kagyzyny şo dükanda goýup gaýtdym. Aý, uly telewizor alsaň bar, şu daşynyň kagyzam bir özüňe artykmaç iş-dä. Ondan taşladym gaýdyberdim. Ýok, getir diýseň, gidip häzir onam getireýin. Aý, ýok, ýok, ýok-la, ýok-la. Beh, ýöne muň daşam-aý çaňňylja-da. Eý, goňşy, ýene-de sen şol täze neme O goňşyň, köne goňşyň tarapyny tutjak bolýaň daraýyn. Sen beýtme ahyry. Öz-hä goňşular bir hili ullanyna meňzerip dur-da-ow. Öň ullanyny görýäň, daşynyň tozany bar, zady bar. Daşynyň Eý, waý! Goňşy jan. Ohow, şol dünýäni tozadyp ýören, geçeniň üstüne daş zyňyp ýören gapdalyndan geçip gaýtdym ýaňy. Şoň tozanlary siňendir-de. Ýöne ölçi mata bilen süpürişdirseň gül ýaly telewizor. Hawa, hawa. Goňşy näme diýseňem bir hili ullanyny meňzäp dur-da. Ine bärde o muň nurbatam ýog-a. Ine, ine, ine. Goňşy, goňşy, goňşy ýagyşam ýagjak bolýar diýen. Hawa, ýagyş ýagýar ol nurbat ýok. Nurbat gerekgälä muň. Waý, o nurbatly telewizorlar olar köne telewizorlar ahyry. Bular iň soňky çykýan telewizorlar. Ynha muny Ýörite puldy bar muň. Hä. Şu ýatan ýeriňde görüp ýatmaly. Be. Be, gowja ekeni. Hawa, men. Aý gowy sag bol-a. Aý Taňryýalkasyn bolsun. Bolýa, bolýa. Aý bolýa. Aý nesip etsin. Aý hözirini gör. Sag bol, sag bol. Toýda tozsun goňşy. Bolýa, bolýa. Sag bol. Ýalpylbaý. Waý, Waý Emenejigim geldiňmi? Nätdi Emenejigim, nätdi? Aý, näder? Göl boldy, göl. Ýa, eý, seň şu Emenek akgaň bilen, wiý, Emenek janyň bilen gözüň öwrenişipdir. Entek Emenegiň ýapyşan işini goparmadyk ýeri barmy? Waý, ýokdur. Aý, aý, seňki jüpüne boldy. Nesip bolsa şu öňümizdäki dynç güni nädersiň egniň gaýyş paltoly bolaýsa ýatmadym-a.